بسم الله الرحمن الرحيم ياسين Yasin. Yasin deydiği bazı müfessirlerin aydışına göre Hazreti Resul-i Ekrem'in mübarek ayetlerinin biridir. والقرآن الحكيم Allah Tebarek ve Teala Hazreti Resul-i Ekrem'e hitap edip aytýar: Ey Muhammed, men hikmetli Kur'an bilen qasam içýaryn. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم Tahqiq sen iverilen Resullerin cümlesindendirsin ve doğru ve hak yoldadyrsın. تنزيل العزيز الرحيم Bu Kur'an hemme işleri galip bolan ve kadir bolan ve mehraban bolan Hudaýyň tarafından nazil edilendir. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون Ta sen ey Hazreti Resul-i Ekrem bir kavmi korkudarsın, olaryň ata-babalaryny korkudylmandyr. Pes şolar gafildirler. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون Tahqiq sabit boldy azap kelimesi şolaryň köpüsine. Pes şolar iman getirmediler. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون Tahqiq biz şolaryň boynuna goly zanjir baglap, ta buhurdaklaryna we eňeklerine çelli zanjir bardyr. Pes şolar başlaryny ýokary galdyran hallarynda. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون Ve biz kafirlerin öwünden bir divar o perde aylanırdık. Ve artlarından bir divar o perde aylanırdık. Şolaryň gözlerine perde çekdik. Pes olar haky görmediler. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون Ve kafirlara deňdir şolaryny korkuzmagyň ya korkuzmasızlygyň. Olar iman getirmediler. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم Elbette sen wagz nasihatga Qur'an-ı Kerim'e tabi bolan adamny we gaýybany Rahman atly Hudaýdan korkýan adamny korkuzarsın. Pesçe taryha adamga beşarat we buşluk ber Hudaýyň magfiraty bilen we Hudaýyň fiýligli sogaby bilen. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين Tahqiq biz ölülerini dirildirmez. Ve şolaryň ahirata takdim edip iýeren haýr we şerni ýazyp sept edermiz. We ýyzynda goýup giden eserlerini de ýazyp sept edermiz. We biz her bir zatny zept edip beýan etdik. Lawhul Mahfuz